Bu ise Pälwan Halmyratowdan Gel aýdymyň akkordlaryny görkezdim. Aýdymyň akkordlary biraz çylşyrymlyrak. Ritmim şular ýaly ritm görkezeyim. Akordlar, akordlary şeýle zajim bilen tutanyňyzda lýadan soň fa major soňundan re minor ýene fa major mi major la aýdym wideo gidip duran wagtda özüňiz arada ýene görüň Ýalňyş aýdan bolup bilerin belki-de, siz bir özüňiz görüň. Has çylşyrymrak beýleki aýdymlaryna seredende Pälwan Muratowyň. Wideo göwnüňize ýaran bolsa, size peýdasy degen bolsa laýk goýmagy we kanalyma agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Mundan soňky wideolarda haýsy aýdymy eger akkordlaryny görmek isleseňiz, aşakda belläp ýazyp geçiň. Mundan soňky wideolarda görüşýänçäk, hoş sag boluň.